Salam, gadırlı illeşler, mehriban vatandaşlar. Bugün biz yine de günü efirde siz bilen uğuşacağız. Bu gedekki gepleşigimizin hem özüne yetesi sebebi var. Çünkü biz elektron sesverişlikten soň iki tane adam öňe saýlandy, iki tane dalaşýar öňe saýlandy. Hakyky sesverişlik boldy. Dünýä boýunça ähli türkmenler, türkmenistanlylar gatnaşdylar. Neticede iki tane dalaşýar öňe saýlandy. Olaryň birinjisi Murat Gurbanov, demokratik kandidat. Ol 208 000'den owrak ses aldy saýlawçylaryň seslerinden. İkinci yerde de Serdar Berdimuhammedow. Olum azat del, ol hakyky özü alyp biljek seslerini aldy. Ol 16,72% ses aldy. Onuň sebebi Serdar Berdimuhammedow kimleriň ses berýänini sizem bilýäňiz, bizem bilýäs. Ol esasan öz erkine saýlawa barmayan, ýani hatara düzülüp, setre düzülüp saýlawlara eltilýän adamlaryň seslerini aldy. Olar kimler? Olar esgerler, olar studentler, hem de büdjet işyerleri. Yani döwletden aýly alýan adamlar. Şolun hasabyna görüşüňiz ýalyn gün real sanlar görkezýär. 16,72% saýlawçylaryň şol Serdar Berdimuhammedow ses berdi. Emma demokratik kandidat Murat Gurbanow'a berilen sesler hem hakykatda görkezýär. Ol 49,18% saýlawçylaryň öz seslerini demokratik kandidata verdiler. Inni şunun bilen bagly biz elbette Türkmenistanyň Merkez Saýlaw Komissiýasyna habar iýerdik, maglumat iýerdik. Siz ikinci tapgyryny özüňiz gurnan isleseňiz diýip. Hökmanlar şoň Jemgyýetçilik Komissiýasy tarapyndan, ýani Günwatarda, Ýewropada ýerleşen Jemgyýetçilik Komissiýasy tarapyndan geçirildi birinji tapgyry saýlawlaryň. Şonuň ikinci tapgyryny isleseňiz şo Türkmenistanyna geçirin. Şo taýda biziň kandidatymyzdan gatnaşar ikinci tapgyryny diýip. Emma gynansa hem Türkmenistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasy özüni başa çalyp bardy. Olar ikinci tapgyr geçirmeň deregine yalan ýaşyrykdan Serdar Berdimuhammedowyň peýdasyna sesleriň köpçüligini ýazyp, düýün ony elan etdiler. Elan etdiler şoluna olar hamana Serdar Berdimuhammedowyň ýurdun içinde hasaba alynan 9 sany dalaşýaryň arasynda öňe saýlanyp 72%den wewrak ses alanyny görkezdiler, ýazdylar hem habar berdiler. Inni emma bolin demokratik oppozisiýa, Türkmenistanyň demokratik pikirli raýatlary, ýaşaýjylary bu galp sanlar bilen lalaşanok. Biz öz görüşimizi ýene de dowam etdirýäs. Hem de biz Jemgyýetçilik Saýlaw Komissiýasynyň kömegi bilen bu bäsleşigiň ikinci tapgyryny geçirmeli diýen karara geldik. Şol karary men häzir size okap bermekçi. Ana ilki onuň türkmen dilindäki tekstini okuyan. Türkmenistanyň prezident saýlawlarynyň ikinci tapgyry. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we saýlawlar baradaky kanunynyň 79-njy maddasyna laýyklykda hem saýlawlaryň birinji tapgyryna hiç bir dalaşýaryň saýlawçylaryň 50%den köp sesini almanlygy sebäpli 2022-nji ýylyň 2 aprelinde prezident saýlawlarynyň ikinci tapgyry geçirilýär. İkinci tapgyr Türkmenistanyň saýlawlar baradaky kodeksi esasyna birinji tapgyrda iň köp ses alan 2 dalaşýaryň, ýagny Murat Gurbanowyň ol 49,18% ses aldy, hem de Serdar Berdimuhammedowyň ol 16,72% ses aldy, arasynda geçirilýär. Prezidentlige dalaşýarlaryň din hukuklugyny, şeýle de nirede ýaşaýanlygyny, saýlaw güni nirede bolanlygyna garamazdan ýurdun saýlaw hukukuna eýe raýatlarynyň hemmesi üçin din mümkinçilikleri üpçün etmek. Şeýle de saýlawçylaryň her biriniň şahsiýetiniň anyklygyny kepillendirmek maksady bilen prezident saýlawlarynyň ikinci tapgyryda elektron formatda geçirilýär. Biz Türkmenistanyň saýlaw hukuky bolan raýatlarynyň hemmesini prezident saýlawlarynyň ikinci tapgyryna işçiň gatnaşmaga çagyrýarys. Hormatly watandaşlar, biz ýurdun prezidentini saýlanymyzda
öz watanymyzyň geljeğini, öz geljeğimizi kesitleýär. Şonuň üçin hem Türkmen döwletiniň uğruny hemişelik gowy tarafa gönükdirmek mümkinçiligini elden vermäliň. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny geçirmek boýunça jemgyýetçilik komissiýa. Paris, Stockholm 2022 ýyl 15 mart. Inni men öz rus dilli watandaşlarymyzyň iýleşlenmesiň düşünmek üçin bu bildirişi, bu dokumenti rus dilinde de okumakçı. О проведении второго тура выборов президента Туркменистана. В соответствии с Конституцией Туркменистана и статьей 79 Закона о выборах страны, в связи с тем, что в первом туре выборов президента Туркменистана ни один из кандидатов не набрал более 50% голосов избирателей, 2 апреля 2022 года состоится второй тур голосования. Он будет проводиться с соблюдением основополагающих требований закона Туркменистана о проведении второго тура голосований по двум кандидатам, набравшим наибольшее количество голосов избирателей. Каковыми являются Мурат Курбанов, у него 49,8% голосов, и Сердар Бердымухамедов, у него 16,72% голосов избирателей на первом туре. С целью обеспечения равных прав кандидатов в президенты Туркменистана и всех граждан страны, обладающих избирательным правом, независимо от их места проживания и местонахождения в день голосования, оно будет организовано в электронном формате с идентификацией каждого голосующего. Мы призываем всех избирателей Туркменистана принять активное участие во втором туре голосования. Дорогие соотечественники, выбирая президента, мы выбираем будущее нашей страны. Так давайте же не упустим шанс изменить нашу общую судьбу в лучшую сторону навсегда. Общественная комиссия по проведению выборов президента Туркменистана. Париж, Стокгольм, 2022 год, 15 marta. Ana gaderli vatandaşlar görüşüňiz ýaly jemgyýetçilik saýlawlary, erkin saýlawlary geçirmek boýunça, prezident saýlawlaryny geçirmek boýunça Ýewropadaky jemgyýetçilik komissiýa şeýle karara geldi. Şol karary hem biz size bugün ýetirdik. Inni şunun bilen baglanşykly goşmaçy maglumatlary bermegini haýyş edip biz häzir Murat Gurbanowyň özüne ses vermekçi. Murat, ses sizde. Salam hormatly vatandaşlar. Ine dogry diýdi Apel Tapara. Biz konstitusiýanyň we kanunyň maddalaryny gözüňde tutup, alaytada saýlaw kanunyň 79-njy maddasyny gözüňde tutup, häzir täzeden ikinji tapy saýlawlar geçirýär. Şu ikinji tapy saýlawlarda identifikasiýa şertleri güçlürak bol. Näme sebäbi? Şu identifikasiýanyň üstü bilen biz bütün dünýä gurumalaryna, ýagny Biden, Macron, beýleki döwletleriň ýolbaşçylary, halkara gurumalar, Ýewrosoýuz, Ýewroparlament, OBSE, Senat hemme ýerde ýüz tutup şolardan bizim saýlawlarymyzy tasdiklamany haýyş eder. Bizim saýlawlarymyzy bular tasdiklan ýagdaýynda biz hemme Türkmenistana baryp şo ýerdäki bir kanun Türkmenistanyň prezidentini Serdar Berdimuhamedow we onuň kakasy Halk Geňeşiniň ýolbaşçysy iksany kezzap adamlar tutsak edip ýa-ni jenaýat işini gozgap jenaýata geçirmeli. Goý halkara gurumasy olara çäre bersin, halkara normalara görä, halkara kanunlara görä çäreler görler. Şoň üçin men sizden haýyş edýän, şul 2 aprelde geçiriljek saýlawlara hemmeňiz işini goşulmagy haýyş edýän. Ýürütürleşdirilen ine jemgyýet komissiýasynyň wekili her gedek çykyş edip saýlaw gidişiniň maglumatlaryny size ýetirer. Gerek bolsa bir terjime etip berer, onu size ýetirerler şona. Şonuň üçin bu saýlawlara gaty ünsürin bu bizim ykbalymyz. Sağ olun. Doğru, köp sağ ol Murat. Bu düşündürüşüm için. Inni yine de menem goşşokladım şu senin aydan da atılan üstüne. Jemgyýetçilik saýlaw komissiýasynyň düzümini
halkara derejesindäki beýleki ýurtlardan hem käbir syýynçylar gatnaşýar. Olar şol sesler sanylanyna hemde şu saýlawyň geçirilişine kontrollük edýärler. Ýani gözegçilik edýärler. Bu öğrenmekim zat sebäbi gelecekde biz bu dokumentleri 2. aprelde da yine ses verişliğin 2. tapyry geçirilenden soň onu ähli halkara guramalarına iyi vermeli. Şol sanına Birleşen Milletler Guramatynda hem de öňde barjy uly demokratik döwletlerin parlamentlerine, Amerikanyň Kongresine, Senatyna we beýleki şolar ýaly dünyada iň awraly guramalary. Şoň üçin elbetde biz öňünden bu dokumentleriň ikrar edilmegi üçin gerekli olan derurların hemme çareleri görýäris. Inni bizim aramyda iyileşme Nurcanım gelip koşully. Inni Nurcan bugünkü tema şu 2. aprelde prezident saýlawlarynyň 2. tapyryny geçirmek barada. Men ýaňy ol dokumenti 2 dille okap berdim. Inni egerde siz isleseňiz öz pikiriňizi aýdyp Türkmenistanyň aýal gyzlaryna, içinnäklere de, daşynnaklere da ýüzlenip şu 2. aprelde saýlawlaryň edil birinji gedekki ýaly belki ondan hem has ýokary derejede geçmek üçin bir käbir zatlary aýdyp bilerdiňiz, belki çağırış ederdiňiz. Söz sizden. Salam vatandaşlar. 2. aprelde geçirecek 2. tapyry hökman suratda gatnaşmaly. Hemme halkymız. Çünki Türkmenistandaky geçen saýlawlary Amerikanyň Gosdepi bir de OBS'ye olar goşulşmady. Hiç bir zadyny tanamadylar. Onun üçün bizim şu an şansımız, ulu şans bize. Bizim 2. tapyry geçirmemiz hökmany suratda. Bir de 50 däldi, 50'den hem gowrak ses almamız gerek. Onun için Türkmenistan vatandaşlar bütün halkyma ýüzlenýärin. Oturmaň, hökman gelin, goşulşyň, kime sesiňizi berseňiz berin. Mühim däl. Ene de biz Murat Kurbançy sesimizi berýäris. Onun arkasındaýız. Yani bütün halkyma ýüzlenýän gelin. Köp sağ olun Nurcan. Elbette biz şu taýda aýtmalar biz üçin möhüm. Näme gatnaşýandan 2. aprelde saýlawa gatnaşaklaryň, ses berişlige gatnaşaklaryň demokratik kandidata ses bermek üçin öğrenmekim. Ýöne oňa aramadan elbette her kim öz saýlan kandidatyna ses berer. Ol her kim öz yltyary. Inni häzir gelin Musa Timur haýsyňyz has howlukmaç. Haýsyňyzyň wagtyňyz az bolsa onu şoňa sesi geçireli. Sebäbi Musa sen wagtyň nähili? Timur'a beren, Timur. Onu Timur söz senden aýdy ber. Sen nähili çağırşyk halkymda? Salam aleykum. Salam aziz vatandaşlarım. Görüşüňiz ýa-da şu Türkmenistanda bolup durýan bary hemmete şol saýlawlar geçip Türkmenistanda bary ýasama saýlawlar we Türkmenistana indi 3. diktator geldi. Şol 3. Türkmenistanda 3. diktator bolmadyğı üçin 2. aprelde boljak saýlawlara hemmäniň gatnaşmagyna haýyşda kimi golda nämeseňiz ediň ýene şu hökman şoň gatnaşyň we aktiv bolun. Täzinde biziň geleceğimiz, biziň görejegimiz diňe halk bilen diňe halk çözýär. Şu ýerde bizim aktiv, opozisiýa aktiv şoňla birlikde herekete geçelim. Şu haram rejimi ýeňeliň. Sağ olun. Köp sağ olun. Timur, inni elbette bu aýdýanlaryňyz ören dogry zatlar 2. tapyrda meňem şu vatandaşlarymyza ýüzlenip etjek haýyşym öňküden aktiv bolmaly. Sebäbi geçen ýerdek egerde demokratik kandidat sizin kömegiňiz bilen ses bermäge gatnaşandan 49,18% sesini alan bolsa, saýlawlaryň 2. tapyryna elbette biz 50'den hökman geçmeli. Belki de has bir aydın geçmeliler. Belki 60-70% çenli ses
alsa onu hasam demokratik kandidatın bu saylolorun ikinci tapkırınaki yeňişi aýdyň olur. Sebäbi ýadynızdan çykarmaň. İkinci tapkırda diňe 2 tane kandidat gatnaşýar, ýanky başda aýdyşymyz ýaly. Olar birinji tapkyrda iň öňe saýlanan dalaşýarlar. Biri Murat Gurbanov demokratik kandidat, ikinci hem diktatorun oğlu, üçüncü diktator Serdar Berdimuhammedow. Inni Serdar Berdimuhammedowlar umuman Berdimuhammedowlar Türkmenistany öz millegine öwürdi. Öz kärhanasyna öwürdi. Bir dünýä ýüzünde bular ýalyzat görülen okýyda çenni. Bütün maşgala bolup yegenler, daýlary, daýda yegenleri, çıkanları hemmesi üýüşüp inni Türkmen talaýalar. Gapdalarına da 2 tane 40 ýyl keseýerli Ram filan jadan şolara dayanıp, şolara dokument düzdürüp, şolun halkara arenasyndaky şu tanışlaryna, zatlaryna dayanıp, pullaryny gizleýärler daşary ýurtlarda. Daşary ýurtlardan Angliýadan, Amerikadan hem de beýleki ýurtlardan ören köp sanly gozgolmayan emlek, ýani köşk jaý satyn alýarlar. Olar elbetde seher bir kynçylyk bolsa, gaçyp gidip daşary ýurtda ýaşamyň aladasyny diýerler. Türkmen näl olan aladasy, Türkmeniň topragym däl. Olar diňe omurjak, yemirjek, talajak, soňra göterilip gitjek Hram filan jadanyň arkasyna minip. Şonuň üçin hem türkmenler häzir gaty berip durmaly. Bu mümkinçiligi ören seýrek gawat gelýän bu mümkinçiligi duşlaryndan geçirmeliler. Inni gelin häzir iýleşimiz Musany dinläliň, belki Musa da bu meselede bizim aýdan zatlarymyzyň üstüne käbir zatlary goşar. Musa söz senden. Assalamu aleykum vatandaşlar. Dünyada häzir global siyasi ütkeşmeler gidip dur. Amerika'da ölen Joe Biden çıkış ettiğinde diktatorlar yol verecekler deyip geçirilen bu kalklaştırılan saylollarda kabul eden o dünya derecedeki halkara guramalar OBS'ye, OON'ya onu kabul etmeyer. Bizim elektron geçirilen saylolarımız, geçirilen saylolar hakiki saylolar Türkmenistanların erkin geçirilen sayloları ve indi yuridik taraftan tasdiklama için ikinci tapkırını geçirmeli. Daşayurt'ta hakikaten de demokratik saylolar geçirilende ilkinci bir neçe kandidat olanda mesela 5-10 saniye olanda ondan saylanıp ikinci tapkıra geçiyorlar. Şu Fransa'da da şeyle belki ösen demokratik yurtlarda da şeyle bizim geçirilecek hazırki elektron saylolarımız indi hakiki yuridik güç tasdiklama için yuridik mandat alma için ikinci tapkırını geçirmeli. Aktif katnaşın bizim hareketimize göre Daşayurt'taki guramalar, halkara derecedeki guramalar, siyasetçiler, mesela Amerika'da, Avrupa'daki adamlarım, siyasetçilerim bize golda verirler. Eğer biz aktif hareket etmesek, bize hiç golda veren yok. Golda vermeseler bize kıyım olur. Onun için aktif hareket edin vatandaşlar. Geçirilen birinci tapkındaki sayloları yağlı, edişiniz yağlı şeyle hasem aktif katnaşın, paylaşın, öğrenin dostlarınıza, tanışlarınıza. Bizim aktifliğimize göre biz ne aktif olsak sonuçta erkinliği tiz kazanırız. Şunun için bir kaptaldan şüphe ediyen onun bolan ya kritikanlar var da bu onun bolmaya deyip tankıtlayalar. Bir kömek çekip gelmeyeler. Sebebi bu saylolar kurdama programını düzmek yeni işler näme bir şoň üçin aktif gatnaşyň vatandaşlar. Sağ olun. Köp sağ ol Musa. Inni ştaýda bir aýtmalar erkin Türkmenistan TV radiosynyň forumuna da bizim elektron adresimize de iýleşlerimizden ören köp soralar gelýär. Şu soralarň 70-80% öňdäki boljany bilýär da adamlar ikinci tapkyryn geçirilecekdigini eşitipdirler. Şu ikinci tapkyrda bir nähil edip ses vermeli köp adamlar soraýarlar. Murat, şu meselede ýadymda düşýän bolsa bir gürleşipdik. Nemeden ýanky tehnikadan şu häzirki zaman tehnolog injamlary, şoltana mobil hem
kompüterleri ulanyp, mobil telefonlaryny ulanyp nähil ses bermeligi barada ýürüte video rolik alıp şonu görkezmeli edipdik. Şonu sizem goýun öz saytyňyzda eger gerek bolsa bize de iyi berseňiz şoň bir kopýasyny bizem goýaly. Goý illeşlerimiz şonu görüp video roligi, düşündürüşli video roligi görüp öwrensinler hem de 2 aprelläki ses berişlige köpçüliklerin tayin bolsunlar. Şu barada häzirim bir kaz aýtsaňyz erek bolmazdy. Söz sizden. Bolap, sag bolun, akyat aparalım. Vatandaşlar, şu gerek ikinci tapyrda seslerimizi bizim identifikasiýalaryny güýçlendirmeli. Sebäbi bu halkara gurmalar gidýär. Bu ýanky bir topar açyk döwletleriň, azat döwletleriň ýol başlaryna gidýär. O ýerde ulu komissiýanyň içinde ýürütülüşdirilen informasiýon uğurda işleyen hünärmekler barlar. Hemme birincisinden, ikincisinden. Şoň üçin ikincide bir identifikasiýany güýçledýär. O ýerde siz öz adyňyzy, familiýaňyzy, doğulan ýerinizi, doğulan ýylyňyzy we pasport nomeryňyzy goýmaly bolsaňyz. Şol maglumatlar ýürütülüşdirip Telegram chatda ýa-da saytda, ýani ýürütülüşdirilen saytda iki ýerde de edebilýäňiz. Şu ýerde etseňiz saytda eýam alınmaz, o ýerde etseňiz identifikasiýa bäda alınmaz. Identifikasiýany edýäňiz, onsoň sizin kabinetiňizden sizi saýlawlara geçirýär. Birinji bilen sizi kabinetiňize goýýar. Şol ýani elektron kabinetiňizde hemme maglumatlar goýýaňyz, ol ýani ýürütülüşdirilen arhiwa gidýär. Şondan soň size ýol berilýär saýlawlara barman. Şo ýerde de siz saýlawda ýani iki adamdan birini saýlasyňyz. Ine şu maglumatlar ýürüte arhiwlaşdyrýar. Şun ýani bezapasnosti, hukukçulugyny uly programmalar gorap dur. Ataka bolsun bolmasyn gatgyw edilip dur. Güýçli spesialistler şoň üçin hiç tatdan gorkmaň, maglumatlar hiç ýere gitmez. Ýöneşil eden zadymyzy bir gedekde kanuny esasynda dol ýykýa diktaturany we Türkmenistanyna demokratiýany we täze saýlawlary eltmäni mümkinçilikdir diýär. Şoň üçin ümit berim. Bir oksuz uly bir ýani gan döküşüksiz biz şu ädimleri edip Türkmenistanyny demokratiýany goýup bilip arkamızda güýçli uly döwletlere daýanyp arsa arkyň ýolumyz bilen ýagny adamlaryň haklaryny, adamlaryň gymmatlyklaryny gorap biz ýörep bilýäs. Hemmemiz Türkmenistanda derrew geler. Ýollar açylar, valuta berkleş, hemme zat bolar. Şu aýdyşymyz ýani. Şoň üçin şu saýlawlara goşulun. Bizim şansymyz bar. 45% Türkmenistan halky daşynna. Diýmek biz daşynna azat ýagdaýda saýlawlara gatnaşyp biler. Türkmenistanyň içindekiler biz öňünden ýani VPN-lar paýlar, öňünden sylkalar paýlar. Şunu arkyň ýani şu saýlawlara gatnaşar ýani. Men mundan köp maglumatlary günne aýdyp duran bir küne galman saytdan videolarym çykyp başlarda düşündürüşler çykyp başlar. Üstüne adamlar işläp durursa biz ikinci tapgyra taýýarlanmadyk. Tapgyr kanuny saatna bolansoň häzir ýerine ýani hünärmekler işläp dur. Bular çap çykararlar materiallary. Doğru. Doğru. Inni esasy adam şu adam rat illeşlerimize düşündirmeli zat identifikasiýa diýilende şu şahsiýetini, öz şahsiýetini tasdiklamak. Saýlawlarda ne ýa bilýän saýlaw ýaşyna ýeten adamlar 18 ýaşdan soň Türkmenistanyň raýatlary, gражданlary saýlawlara gatnaşyp bilýärler. Şol saýlawlara gatnaşylanma eger bilýän bolsaňyz ýadyňyzda bolsa pasporty bilen barmaly adamlar şu pasportyny görkezip öz saýlaw bültenini alýarlar hem de şonu isleýän kandidatyny saýlap şonu nime atýarlar. Rusça urna diýilýär-de, sanlyga, türkmençede sanlyk şol ses sanlygyna atýarlar. Inni elektron saýlawlarda şol pasportyň deregine siz öz şahsiýetinizi tasdiklamaly. O nähil tasdiklamaly, onu ne şu muradyň öwredişýäli tasdiklarsynız. Bir bilmeli zat şol şahsiýetinize degişli maglumatlar olar aýratyn bir nemede arhivde saklanýar. Olara hiç kimin şu saýlaw komissiýasynyň jogapkar adamlarından başga hiç kimin eli yetmez.
hiç wagt, olar hiç wagt hiç kime belli bolmaýar. Diňe şu nimede saýlawda ýeňen demokratik kandidatyň şol ýeňşi arasynda dokumental ýagdaýda kanuny ýagdaýda gazananlygyny hemde türkmen halkynyň özgörüşleri isleýänligini, diktaturany islemeýänligini, Serdar Berdimuhammedowyň prezident bolup bilmejekdigini, halkyň saýlan kandidaty, prezidenti, ýani demokratik kandidatyň prezident bolmalygyny subut edýän bir esasy dokument bolýar. Ana şol dokumenti tasdiklaýanym siziň şo saýlawa gatnaşyňyzda öz identifikasiýaňyz, ýani öz şahsiýetinizi tasdiklamaňyz. Ine diňe şoň üçin gerek bol. Ony diňe bir iki tane adam görüp biler, başga görjek adam ýok. Ine şonu bilmeňiz gerek. Galan zatlary näme sizi biňjelik edýän ortada, ýa näme urdan soraw dörese, onu Murat Gurbanowa ýüz tutup bilersiňiz. Olam jemgyýetçilik şo saýlaw komissiýasy bilen maslahatlaşyp size ýetirmeli goşmaça maglumatlaryny bu barada hökman ýetirer. Esasda siz hiç zatdan biňjelik bolmalyar. Ol şahsy maglumatlar diňe Amerikan Kongresine, şu Ýewropa Birleşigindäki ýokary ýol başçylyga dokumentler iýerlenne, şol dogrudan demokratik kandidatyň kanuny esasda elektron formatda saýlananyny tasdiklamak üçin gerek. Başga zat üçin olar hiç wagt hiç ýerde görkezilmeýär. Şeýleden Murat, ýa men näde düşünýän? Gat dogry aýtdyňyz, ine mysal üçin Amerikada ýa-da Ýewropada ýürütürilişlerin hemme gorumada hünärmetler bar, informatika boýunça. Olar gaty işli. Biz maglumatlarymyzda olar biziň bilen, ýani komissiýaň wekilleri bilen edir görkezýärler. Her adamyň ýani identifikasiýasyny, IP adresyny, zatlaryny we mümkin käbir adamlar jaň ederler, habar tutarlar, barlak görürler. Elbetde. Ýöne o maglumatlar şo komissiýadan başga ýere hiç ýere gitmeýär. Mesela üçin Türkmenistan hökümetine ýa beýlik hökümeti, Türkmenistan hökümetiniň diktatorlara karşı olur görüşýärler. Şoň üçin olar düýüne bermeýärler. Ýene bir zat aýtjakladım, ine soralar WhatsApp'da online görünüşinde, elektron görünüşinde bolýan. Howa online görünüşinde sebebi bizim watandaşlarymyz dünýäň hemme kunjugynda ýaşaýar. Biz online'da etmesek, onda bir Türkmenistan'a girip şoň içinde etmeli bolýar. Türkmenistan'a girip bilen dok ýollar ýapak, şoň üçin online versiýasyny biz aldyk. Egerde siz online'a, kompýutera, telefonuňyza, internete gowy düşmeseňiz, hökman maşgalaňyzda ýa tanıyan bilişlerinizde hökman bir online'da, internetde gowy ýani akylly şo zatlar düşen adam var. Hökman ýüldeniň şoňa. Şu 12 suwun maňa kömek etdi diýip, ýa-da kopya pasportyny alyp barýan, şo ýerde sana edip berýär. Bir 10 minutda, 5 minutda bolýan işi. Şolara ýaly ses berersiňiz. Şoň üçin islenik nokotdan ses berip bilýär. Bir telefondan, şo bir telefondan 5-6 adamdan berip bilýär. Sebebi o ýerde identifikasiýa, pasport nomery, berilen wagty ve ad familiýasy boýunça gidýär. Onuň telefon nomery has ýerde. Tamam. Doğru. Indi köplenjem şular ýallarda mobil telefonlar ulanmaga, onun kompýuter ulanmaga ýaşlar ökde bolýarlar. Yetkinjekler, ýaşlar, okuwçylar, studentler. Şoň üçin her maşgalada elbetde her kimin öz çagasy bardyr. Yetkinjek okuwçy, student. Siz köplenç şol öz ýaş oğul gıylanlığın kömegi bilen, belki de altıklanlığın kömegi bilen hem bu işi bitirip bilersiňiz. Olar gözet bolýarlar, olar çeper bolýar şoň ýerlerde. Sebäbi olaň ýaş wagty adam ýiti bolýar da, zekini duru bolýar. Onuň bir mobil diýmek, kompýuter diýmek dogrusy gyllar bir teknologiýaň oyun görnüşinde. Oyunda da kim ýokda? Elbetde ýaşlar ýokda. Şoň üçin her kim öz maşgalatynda da şo öz ýaş oğul gıylaryndan, altıklaryndan kömek alyp bilerler. Inni yine de bizim bir ýatdan çykarýan zadymyz bolsa elbetde nimedin aýdyn kim yine de goşak aýyrjaklady bolsa aýtsyn, men söz bereýin. Men bellek eşek bolan yine bir zat. Aýdy ber. Ine watandaşymyz diýär. Ine Serdar bellediler, ama rada biz näme edýär? Olar Serdar emmeler, gerek bolsa itine emmeler, gerek bolsa piçigine emmeler,
Gerek olsa atına da şekil koyarlar. Onun öz diktatör durmuşu, kanun bozayan durmuş var. Bizim öz kanunlu yolumuz var. Biz şu yolumuzdan çıkmalıyız. Katı inanın şu maglumatları alan son bütün dünya derecesine biz basşa değil, biz bir gerekli meselen çözeriz. Şunun için birimizi yani umuttan düşürüp ay bolunu oklay ine serdar kasam işte 5 gerek günlü kasam içip yüraytin. Onu tapağı yok. Hiç ilse o bir kanun. Tamam. Çok sağ ol. İnne şu tadı men bir workshopdadım bana Erkin Türkmenistan TV radyosunun forumunu käbir adamlar şey diýip berýärler. Gelin diýe gaýratyňyz çatsa Türkmenistan'a gelip gatnaşyň prezident saýlawlaryna näme üçin gelen zok içine diýerler-de. Biz bararız. Eger siz ýaly adamlar şular ýaly içjakky statlar ýazýan adamdan gaýraty satyp bir saýlaw geçiremizde gelip ses berip bilse demokratik kandidaty. Ya bolmasa biz miting geçiremizde biziň ýanymyza gelip mitinge gatnaşyp bilse ak ýürekden bozmak üçin näl mitingi, hökümetiň tarabyny tutmak üçin näl, şu halkyň tarabyny tutmak üçin gelip bilseňiz biziň geçirýän mitinglerimizde biz bararsam inşallah Allah azza sabır verse şu taýda da geçirer. Öňüm biz daşary ýurda oýnamaga çykan adamlar däl, ýöne ýerden çykan adamlar däl. Bir kän ýyllap ýurdun içinde açyk görüşüp iň soňunda demokratik görüş 90-njy ýyllaryň başynda ýeňlenden soň gaty agyr ýagdaýda daşary ýurtlara çykmaga mejbur bolan adamlar. Şoň üçin bize eger başarsaňyz azda känne adamkärçilik sıpatyňyz bar bolsa, saklap bilen bolsaňyz şolar ýaly içjakkyç zatlary ýazmajak bolun. Biz şu işleri özümüz üçin edemdok adamlar. Hatta şu wagt nime hökümete rejime hyzmat edip mudama şol özi beýleki adamlardan üýtgeşik ýaşaryn, men nesillemem üýtgeşik ýaşar diýip näme dogry pikir edýän adamlaryň geljekde oğul gyýlarynyň altyk çoğuluklarynyň Türkmenistanyna adama meňdeş, adama münasip durmuşynyň bolmagy üçin edilýär şu işler. Gaýrat edinde şoňa düşünjek bolun. Ýöne olar ýaly içjakky adamlar elbetde ýekdik kelin taşıyalı az, esası köpçülüğü adamdan bizim tutan işimizin hak işliğini arasında pek niyet bilen edilýänine gaty bow düşünýärler. Başgaça bolan onu demokratik kandidat saýlawlaryň birinji tapgyryna iň köp ses almazdy. Başgaça bolan onu Murat Gurbanow 208 000den gowrak ses almazdy. Allyş ony. Diýmek halkyň köpçülüği kimin kimdigini, nämenin nämedigini gaty bow bilýär. Köp sağ olun mehriban iyileşler şu hakykatyň kimin tarapyndadygyny bilýäniňiz üçin, adalat üçin öz seslerinizi bereniňiz üçin. Inni şu gedegem kim sizi ruhdan düşürjek bolsa, Serdar Berdimuhammedow eýän prezident diýip elan edildi diýip sizi ruhdan düşürüp şu saýlawlardan çeke saklamak islese de şol adamlara, şol suspes adamlara gulak asman. Sebebi Serdar Berdimuhammedowyň Türkmenistan'ın prezidentidiğini ikrar edecek yurt yok dünyada. Onu ikrar edenler paraxor şol SNG'den, Orset'ten hem Kazakistan'dan iyi verilen satın alma beşiştani paraxor fiinçiler. Olaram goşadırnak içindeki fiinçiler. Olar adalatı ya da kanunçuluğu saklama için, şoň saklanışına gödäwçilik etmek için gelen ok. Olar diňe Berdimuhammedow bilen Hramfyň, Jadanowyň öz goltuklaryna gystyrjak milyonlap dollarlaryny ekitmek üçin geldiler. Onu eýem alıp gittiler. Ondan ýene bir maskaraçylyk boldy şu edek Türkmenistanyna. Hamana Türkmenistanyna geçirilen prezident saýlawlaryna Şanhay guramasyndan Hytaý gelip hamana fiinçi bolýar. Adamlar bu barıp ýatan maskaraçylyk biziň ata-babalarymyzyň madarynyň kemsidilmegi. Bir haçan Hytaý bide dost bolupdyr. Haçan biziň ata-babalarymyz 1000 ýyl mundan dolan Hytaýyň jebrini çekipdirler. Şoň garşysyna urşup ahir soňunda 6 aýdan bäri çekilmeli bolupdyrlar. 2000 ýyl mundan dolan, 1000 ýarym ýyl mundan dolan. Bu arada bilge kalan ýalyp gidipdir. Orhan Yenisey daş ýazgylaryna. Ine şu ýyl gün neşriýatyna Orhan Yenisey ýazgylarynyň tekstler boyunça bir kitap çykarýar. Şol wagtlarda biziň ata-babalarymyzyň Hytaýlardan çeken jebirleri hakynda gan ağlap ýazan sözleri var.
şolardan häzir bolmalygy, şolar bilen ýitigatnaşyk etmelärligi, şo Hytaýlylara erkin bermelärligi, öz başdaklaryny saklamalygy barada gyzyla gaplaymaly sözler bar şol Orhon Ýenisey daş ýazylarynda. Inni men aýtjak bolýan zadym Türkmenistanyň rejim häzir halkyň hakyny ýemek üçin, halky taýlama üçin her hili iň diktatorçylyk ýurtlara yüz tutup şolardan kömek alýar. Ýogsam Hytaýyň özi ýakasy gaýşly dünýä belli diktatorçylyk ýurt, Uýgurlary nähili ganakladyp ýörler. Ene türk halkyndan bolan, türk halklardan bolan Uýgurlary konslagerda ýaşadýarlar. Häzir halkary Medwotun habar bermegine görä 2 milyondan gowrak Uýgurlar hakyky konslagerda ýaşadylýar. Olar edil giýje dang şu hala garankyda dangdanlar turdulyp Hytaýyň giýimini aýtdyrylyp ertirden agşama çenli şolar mecburi işledilýär konslagerlarda. Konslager diýmegem ol türmäň iň aýylgançy şu owadan nepe diýen ýaly. Onuň ýene bir zat bar. Ana halkara medeniýetinde näçe onlap, ýüzläp faktlar çykdy. Hytaý diktaturasy näme diýär? Uýgurlaryň erkek adamlaryny, maşgalan erkegini alýarlar, türme salýarlar. Oň ýerine de maşgala getirip bir Hytaý goýýarlar. Şo Hytaý maşgalada ýaşap, şoň aýalyna gödäwçilik etmeli, şoň çağalaryny östürmeli, Hytaýa wepal edip ýetişdirmeli. Adamlar ýüzlerçe şolar ýaly faktlar bar. Bu gaty aýylgan stat, biziň hem türkmeniň hem geljegi Uýgurunkudan ütgeşik bolmaz. Şu zatlara üns beriň. Biziň başymyzda oturan türkmeniň başyny iýip oturan Berdimuhammedowler, Hramowlar, Jadanlar türkmene Uýgurun aýylgan günni taýýarlaýarlar. Biz näme üçin gelip Hytaýdan gelip biziň Türkmenistanyň kimin prezident bolmalygyny ketgitlemeli? Ol boljak zat däl. Hytaý näme dünýä belli demokratik ýurtmy? Ýa bolmasa kanunçylygy saklaýanlygy bilen bellimi? Ýok. Hytaý ähli kişiň hakyny ýanlygy bilen belli. Aýratynyň biziň üns bermeli zadymyz Uýgurlar biziň öz gany bir, jany bir, dini bir türki halkymyz, gadymy halk. Şo Uýgurlar salan ýagdaýyna seredin de öz geljeňini şo diýip biläýin. Ütgeşik bolmaz adamlar. Türkmenler kiçi millet. Hytaýyň eline düşdük, biz başymyz şarap bilmer. Ondan bizi ol Hytaýyň dyrnagyndan, Hytaý rejiminiň, Hytaý diktatorynyň dyrnagyndan bizi hiç kim halat edip bilmez. Häzir Berdimuhammedowler dine öz peýdalary üçin öz arasda bolmadyk. Indi men şu kan ulanasym bilen nokta şu haram gazanç aslında şol. Haram gazanç üçin häzir Türkmenistanyň erkini, türkmeniň erkini öňe haram bilen Jadany tapşyrdylar. Innem olaram ejid görüp Hytaýyň eline tapşyrjak bolýarlar. Egerde häzir türkmenler biz öz erkimizi, öz elimizi saklajak bolsak, öz ata-baba düşmanlarymyzyň eline bermejek bolsak, 2 aprelde hökman şu erkin demokratik saýlawlara gatnaşyň hem demokratik kandidaty goran. Biz inni öz erkimizi, öz ýurdumuzy, öz elimize almasak, biziň ýagdaýymyz Serdar Berdimuhammedowyň döwrüne öňküden hem erwetleşer. Inni bi Kakasynyň ýetişmedik ýykynçylyklaryny eder. Elbetde Serdary bu görkezmek üçin ilki başta dollaram satylar ardanmak adam. İlki başta belki Türkiye bilen arada uçurlaram gatnar, ýöne bu uzak gitmez adamlar. Serdar Berdimuhammedow inni türkmeni gutornukly ýykmak üçin inni ata-baba gaýdyp geýregi galmaz ýaly ýerden ýakasy galmaz ýaly edip özüni tutmaz ýaly etmek üçin goýulýan 3-nji diktator. Şu Serdar Berdimuhammedowyň döwrü gutoranyna türkmenem gutorar. Şunu ýadyňyzda saklan. Egerde türkmeniň bir gaýratly milletligine inanýan bolsaňyz, jemläň, düşünjeňizi, ynamyňyzy, gaýratyňyzy jemläň de ýok şu iş bolmaz diýen adamlara kulak asman 2 aprelde gaýrat edip demokratik kandidat üçin mertlerçe ses berin. Galandan biz bilelikde oňurarys. O barada Murat Urwan ýaňam gysgaça aýtdy, geljekde ýene de düşündirer. Men adyma Akil Tapara. Onu ýene bir ýerde şu başlan. Şurada bir ýerde men pasportum ýok, Murat men ses berip bilermi? Egerde pasportuňyz bolmasa, siziň kopya pasportuňyz bolsa, siz ses berip bilersiňiz. Siziň kopya pasportuňyzda adyňyz, familiýaňyz, dogran ýeriňiz,
ve yankı doğrun günüňiz ve pasportyň nomery gerek. Şu zatlar gaty yankı möhüm. Şu kopýasy bolsa da bolýar, siziň kopýaňyz bolany bilenem. Onu pasportyň çalışmayanları siziň günüňizde. Pasportlary çalışmagy konsulsta ve pasolsta boyun almaly. Bular näçe çalışanok, siz pasportlaryňyz bilen bütün dünya aýlanyp, bostunup, gaçyp atalygy dilemäň. Bir yerlerde gürlemäň, gürläp başlanyňyzda size baş edip bolar ýaly. Şoň üçin berilmekmi? Şoň üçin kopya pasportyňyz ýeterlik, siz diýmek Türkmenistan granjdan boldy. Tamam. Mümkin mi şöyle benim goşayım? Akılsı para dürlü hukukları azap geçti esasen uzak möhletleyin hukuku Xitaydan gelme mümkün diýdi. Yakın gelecekte hazırki Ukraina bilen Russiýa arasyndaky uruşda Putin ýadro ýarany ulanmagy mümkinçiligi bar we şol bilen adamzatly gorkuzýady. Bu ýadro ýarany ulananda, atom ýarany ulananda adamzat gitme mümkin. Şoň üçin bir ol Türkmenistanyň biter, belki ýurtlaryň biter adamzat. Şoň üçin wagt bar ki bir erkin hukmunda, erkin adam hukmunda bir öz içindäki wyjdanyňyzy oýanyp bir erkinligi üçin bir göreşdim diýip raýadyň, kerek edin. Hudaý saklasyn, her zat bolma mümkin de bu Putin diktator kellesi giden psikopat ulanmagy mümkin de. Şoň üçin wagt ýitirmäň, erti goşularyň, indiki goşularyň diýmän, häzirden pikirleniň herek edip başlaň. Erkinlik bir sözden başlanýar. Erkin öz içindäki erkini beýan edip başlamaly. Wagt garaşmaň, men görerim Murat Kurbanow näme ederke, bir aýdan içeride näme gazanarka diýmän. Häzir proses gidip dur. Sizem öz araňyzda, öz tanış bilçileriňiz arasynda agitasiýa geçirin, düşündirin. Erkinlik üçin hereket etmeli, erkin görkezmeli. Erkinligi görkezmek üçin bir erkin öz wyjdanyny, öz pikirlerini beýan etmekden başlanýar diýip aýdym. Adamlar öwrenişsin, gapdandaky adamlar öwrenişsin. Şol Türkiýede ýaşap gulçylyk edip ýören adamlar erkinlik näme hakynda pikir edip başlasınlar. Bu häzir görýäs-de Ukrainadaky halk näme üçin şeýle tanklaryň öňüne el ýaragsyz göreşýärler. Tankın öňüne çykyp öz erkinligini näme gorajak bolýarlar. Sebäbi erkinligiň bahasyny bilýärler. Bir 8 ýyl mundan öň şol Ukraina halky näme diýseň ederdi şolaram. Indi bir 8 ýylyň içinde bir demokratiýanyň taýyny bilen soň tankın öňünden geçýär. Belki awtomat ok atylsa da göreşjek diýip çağlar näme erkinlik üçin göreşjek diýip iza gaýdan oklar. Türkmenlere Ukraynalardan hiç pestel öz tarihini seyretsem biz Türkmenler hemşem erkinliği söyleyen adam, halk göreşik gelen adamlar. Ata-babalarımızı yatladın, näme deň duşlaryňyza, tanışlaryňyza bir herek edin, vatandaşlar gayret edin. Şol geçirilecek 2 apreldeki ondan öň başlar ýöne näme nanyan men bu ses belişik aktiv ýaýradyn vatandaşlar. Sağ olun. Köp sağ ol. Musa, gaty gowy sözler aýtdyň. Nurjan, eger goşşak zadymyz bolsa sen aýdyň, onu şondan soň biz bu nutça bu gysga gepleşigimizi jemläliň. Vatandaşlar, Putiniň zamany uturup barýar, satyljy günü bar. Xitay hiç de o garşdyrmaly. Ol Russiýa bilen aralary gowdy, inni çekildi. Kömek bermekden. Onun için biz öz yolumuza seredeliň, öz vatanymyza seredeliň, öz halkymyzy güllep ösmegi için hökman sesimizi bermeli. Ýadamak ýok. Hökman gelmeli. Meniň diýjeklerim, hökman gelmeli. Bizim kandidaturaymız Murat Kurbanowa ses vermeli.
Doğru. Han şu taýda men görýän sözümiz jemlemän bir aýtmarzat bar. Siz näme diýýäňiz diýe. Eýem ol Serdar Berdimuhammedow saýlanny, ol basym diýen näme der, kasam eder diýe da. Bizem bilýäs şu zatlary, bilmeýändir öýtmän. Ýöne şonu ikrar etjek adam ýok dünýäň ýüzünde. Serdar Berdimuhammedow galp prezident. Ol hiç ýyly oň alan 72% ses aldy diýe. Anha elektron ses berişlik görkezdi oň alýans sesiniň hakyky sanyny 16% ses aldy. Şolam hakykata gawat gelýär. Ýa başda da aýtdyk biz. Şo 16% 16,72 näme ses aldy da. Şol ana hakyky Serdar Berdimuhammedowyň münasip bolan derejesi. Näme üçin? Şol sesler 16-17% ses kimleň sesi? Büdjet işyerlerinin, hökümetten aylyk alýan, mecburi, hökmanly sen barmaly bolsam işten kowulýan diýip ses berdilen adamlaryň sesi, esgerilen sesi hem studentleriň sesi. Ana bollugy tordy. Başga o taýda erkin adam baryp Berdimuhammedowlere ses bermejegini sizden bilýäňiz, bizden bilýär. Şoň üçin Serdar Berdimuhammedowyň prezident diýsinler, inaugurasiýa bolýar diýsinler, beýleki ýurtlardan etmäge iş tapmayan bir kışlanak diktator gelsin, onu gutlasın, o zatlar bilen işiniz bolmasın adamlar. Serdar Berdimuhammedow prezident däl, hiç adam bolmaz. Bu gedek bir hökman suratda gayrat bilen, mertlik bilen Türkmenistanyň ilkinji demokratik prezidentini şu 2 aprelde gutornuklu saýlamaly, hem galan zatlar eýem ol bizim bilelikdäki işimiz onu dünýä ikrar etdirmeli. Haçan şu erkin dünýä halkara hukuk guramalary şonu ikrar edenden soň bizim kandidatymyzy prezident diýip sizin kömeginiz bilen, sizin berjek sesleňizde daýanyp 2 aprelde gutornuklu şol 2 tapgyryny berjek sesleňizde daýanyp şonu bir ýeňişgadansak onuň galan netije soňky pellehana gaty boloy, ona da bir bilelikde yeter. Ýöne egerde biz sosupeslige ýüdurup ýa-da bolmasa aramyzdaky şol goýun dersine giren möjekleň diýenni edip şolara blok gawardyp, ay ýokla biz näme islegem hiç zat düzedip bilmez. Hiç zat düzedip bilmez. Barbyr Berdimuhammedowler elinden bermez prezidentligi diýip nemetsek zeýrenip otursak onda hiç iş bitmez. Ýadyňyzda saklan. Bizi inni özümizden başka şu beladan halat edecek, utoracak adam ýok. Orsam halat etmez adamlar, pirsem halat etmez, Hytaýam halat etmez. Olar gelse diňe bizi gemirmek üçin gelir. Bizim ata-baba baý toprağymyzyň ähli baýlyklaryny ganymyz soranýar sorup bizi gedaý goýmak üçin, soňra da bizim edil uýgurlar ýaly kançlagra salmak üçin gelirler. Gayrat edin öz geljegiňizi, nesliňiziň altyk çoğuluklarımızın geleceğini gaýbedin. Şolar üçin biz ýokman mertlik görkezmeli. Şu şagyrş bilen biz inni bu gedekki gepleşigimizi geçirip gutormak üçin ýene de efirde duruşýansak hoş, sag bolun, mehriban illeşler. Sag bolun. Sag bolun, hormatly watandaşlar. Sag bolun.